Aşgabat gymmatçylykda Washington'dan öňe saýlandy. Düýbi New York'ta ýerleşýän Mercer kompaniýasy dünýäniň dürli şäherlerine daşary ýurtlar üçin durmuşyň arzançylygy we gymmatçylygy boýunça barlyk geçirip onuň netijelerini çap etdi. Aşgabat bu sanawda bahalaryň amatsızlygy boýunça 209 şäheriň arasynda Awstriýanyň paýtagty Wenadan hemde Birleşen Arap Emirlikleriniň paýtagty Abu Dhabi'den we ýene-de 2 şäherden soň dünýädäki iň gymmat 43-nji şäher hökmüni agdalýar. Kampaniýanyň çap eden netijelerine barlygy pikir soraşyk esasyny dünýäniň dürli şäherlerine ýaşaýan daşary ýurtlaryň goşonlygy, onuň 200 goly haridyň ýa-da hyzmatyň şol sanly jaý kireýleriniň transport serişdeleriniň, adyk harytlaryň öý goşlarynyň geyim gejimleriň we şuňa meňdeşleriň nyrklarynyň deňeşdirilmegine taýýarlananyny aýdylýar. Sanawda Aşgabat dünýädäki iň gymmat 43-nji şäher hökmüni agdalýan wagty goňşy Özbegistanyň paýtagty Daşkent dünýädäki iň arzan şäher hökmüni bellenip geçilýär. Ol 209 şäheriň arasynda 209-njy orunda ýerleşdirilipdir. Şol bir wagtyň özünde Merkezi Aziýada ýerleşýän şäherleriň arasynda Bişkek 207-nji orunda, Almata 187-nji orunda ýerleşdirilipdir. Täjikistanyň paýtagty Duşen we sanawa girizilmändir. Goşa durnagyň içinde gyzykly ýeri Aşgabatda ýaşamak Birleşen Ştatlaryň paýtagty Washingtonda ýaşamakdan ýa-da Germaniýanyň paýtagty Berlinde ýaşamakdan gymmada düşýär. Olar degişlilikde 56-njy we 71-nji orunlarda ýerleşdirilipdir. Barlygyň netijelerine görä ýaşaýyşyň Amsterdamda, Münchende, Madridde, Brüsselde, Frankfurtda, Barcelonada, Pragada, Stambulda we beýleki köp sanly günwatar şäherlerinde türkmen paýtagtynyň has arzanlygy görkezilýär. Mercer'iň aýtmagyna görä barlygyň ortalyk pul birligi Amerikan dollary hökmüne kabul edilip şäherlerdäki durmuşyň amatlylygy New York'a görä deňeşdirilipdir. Dünýädäki iň gymmat şäherler Gongkong we Tokyo bolup olar degişlilikde 1-nji we 2-nji orunlarda ýerleşdirilipdir. Barlyk netijelerine görä dünýäde iň gymmat jinsi balaklar Moskwada, iň gymmat kofe Seulda, iň gymmat gamburger Zürichde we iň gymmat benzin Hong Kongda satylýar. Moskwada jinsilerin ortaçy bahasy $150, Seuldaky bir käse kofeniň ortaçy bahasy $10, Zürichtäki gamburger $15 töweregi we Hong Kongdaky 95'lik benziniň litri $2 sähel gymmada satylýar. Aşgabat barada aýdylanyny Azatlyk radiosu Türkmenistanyň adyk harytlaryň öý goşlarynyň mebelleriň senagat we hojalyk harytlarynyň bahalarynyň ýokarlanýanyny barada ýerli habarçylara salgylanyp ýygyderli maglumatlary çap edip gelýär. Soňky maglumatlarda ol ýerde bir käselik makkofi 10 manatdan, cappuccino 25 manatdan, ozal 50 teňelik otly çöp 7 manatdan bahalanýar. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň dollaryň gara bazardaky bahasy resmi kursdan bir näçe esse gymmatlady. 4-nji ýylyň Azatlygyň habarçylary Daşoğlu welaýatyna $1 29 manatdan satylanyny habar beripdi. Halkara synçylar Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýändigini aýdýarlar. Golaýda Birleşen Ştatlarda ýerleşýän Johns Hopkins Universitetiniň amaly ykdysadyýet boýunça professory Steve Henke Türkmenistanyň inflasiýanyň derejesiniň 294%-de baryp ýetenligi barada sosial media arkaly maglumat çap etdi. Mercer'iň geçiren barlygy baradaky sözü jemlänni kampaniýa geçirýän pikir soraşyklaryny barlyk geçirilýän ýurtlarda ýaşaýan daşary ýurt raýatlarynyň maglumatlaryna salgylanyanyny aýdýar. Adam resurslary boýunça dünýädäki iň uly geňeşdarlyk kampaniýasy bolan Mercer 130 ýurtda iş alyp barýar.